5 ýyl mundan dal ulanylmagy berilen Türkmenabad halkary howa mendili içerki gatnagylar bilen bir hatarda üstsaşlar halkary uçurlara tehnik hyzmat ediş mümkinçiliklerini hödürleýän mahaly hinidem gonalgalaryň golaýyna ýangıç üpçünçilik beketleriniň işe girdilmegine garaşýar. Türkmen medeniýeti Gürjistanyň Gioski Airlines aviakompaniýasynyň ýük uçurlarynyň 13-nji oktýabrda Türkmenabad halkary howa mendiline ilkinji ýük uçuşyny amala aşyranyny habar berdi. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri bu uçuryň Pekinden gelip gonanyny hem-de tehnik hyzmatlar we uçur ýangıjy bilen üpçün edilendigini aýdýarlar. Ýöne howa mendiliniň hünärmenleri 2018-nji ýylda ulanylmagy berilen Täze aeroportuň uçurlary niýetlenen ýangıç beketiniň henidem dogly işe girdilmändigini, uçurlara zerur bolan ýangıjyň henidem Täze howa mendilinden 28 kilometr töwerege aradaşlykda ýerleşýän Kön aeroportdan daşalýanyny aýdýarlar. Döwlet medeniýeti mundan odal Täze howa mendiliniň işe girdilmegini Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň esasy ulaw geçelgileriniň birine öwrülmegini nobatdaky mysal hökmüne mahabatlandyrypdy. Adatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenabad howa mendiliniň heni tamamlanmadyk ýangıç üpçünçilik tesgatynyň töweregindäki meseleleri bir ýyldan gowrak wagt bäri gozgap gelýärler. Ýeri transport tesgatynyň gurulşyk işlerini yerli Günnowda Husut kompaniýasy ýerine ýetirdi. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri Täze howa mendiline halkara ýük ulaglaryna tehnik hyzmat bermegiň hem-de uçur ýangıjy bilen üpçün etmegiň häzirki şertlerde kynçylyk töredýändigini aýdýarlar. Uçuşyň öňü syratyna uçurlara ýangıç goýulýar. Türkmenabad halkara howa mendiliniň hünärmenlerine görä uçuş gonuş zowlaklarynyň golaýyna ýangıç beketleri gurulup bu beketlerden uçur gonulgasyna çenli ýeriň aşagyndan ýangıç geçirici turbalar çekilipdir. Ýöne beketden turbalary ýangıç ýebirýän basyş nasoslary oturdurmanlar. Şonuň üçin uçurlara derur bolan ýangıç heregedegine ýangıç daşaýjy ýük ulaglary arkaly onlarca kilometr uzaklykda ýerleşýän Kön aeroportdan daşalýar. Ýük uçurlary has köp ýanyş talap edýär. Ýanyş daşaýjy ýük ulaglary Täze aeroportu bir näçe gedek gatnamaly bolýar. Şeýlelikde wagt çäkli bolan uçurlara teknik taýdan hyzmat etmek üçin zerur bolan wagt hem uzaýar. Uçurlar aeroportdaky beketler arkaly ýangıç bilen üpçün edilse has howpsuz bolýar. Diýip Adatlyk radiosynyň halkary howa mendilinäki çeşmeler aýdýar. Günnowda Husut kärhanasy 2021-nji ýylyň tomtuny Kerki halkary howa mendiliniň gurulşygyny tamamlap, munyň ýa-ni Jebel aeroportunyň gurulşygyna girişdi. Ýöne Türkmenabad aeroportunyň ýangıç nasoslary heniz gurnalmaýar. Adatlygyň çeşmeleri bu nasoslaryň bahasynyň gymmatlygyny we daşary ýurt döwletlerinden satyn alınmalygyny aýdýarlar. Mailnama laýyklykda ilki başda heniz işe girdirmedik ýangıç beketlerini halkary howa mendiliniň 2 ýyllyk kepillik möhletiniň dowamyny gurnamak gözeňine tutulupdyr. Ýöne aradan 5 ýyl geçendigine garamazdan howa mendiliniň ýangıç beketleri Täze nasoslary garaşýar. Türkmenabad halkary howa mendiliniň gurulşygy ilki başda 2013-nji ýylda Ukrainanyň Altkom kompaniýasyna onanyldy. Şol ýylyň fevralyna Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Ukrainanyň şol wagtky prezidenti Viktor Yanukovych bilen birlikde Türkmenabad halkary howa mendiliniň düýbüni tutmak dawrasyna gatnaşdy. Ýöne soňra bu desganyň gurulşyk işleri yerli kärhana geçirildi. Türkmenistanyň hökümeti Täze transport desgalarynyň ýurdy möhüm halkary ulaw geçilgesini öwrýändigini aýdýar. Ýöne Türkmenistanyň ulmaga berilýän Täze desgalar köplenç dolu kuwatyna ulanylmaýar. Üstesine özüniň dünýäde we sebitde möhüm ulaw üstaşlar geçilgesini öwrülendigini, hem-de açyk kapylar siýasatyny alyp barýanyny aýdýan Türkmenistan ýapyklykda we halkara arenasyna öz-özüni üzüňleşdirmekde tanalýar.